Salam aleyk dowam bagtyar dowranymyzyň eşretip öwürüňür başlayan Agdaber türkmen halkymyz. Türkmenistan rowaşlyk watanaty ýylymyzda şany senelere toy bayramlara besenýän parahatçylyň, dörejiliň, sagdynlyň rowaşlyk mekany bolan ata watanymyzyň asuda awadan bolmagyny, tiziňkeri bir maşgala ojaklaryňyzy bagtyň hem söýgüň nişany bolan aýdym sadyň höküm sürmegini arzu edýär. Mehriban ýeşler ene bugünem ýurdumyzda eň bir naýwaşy ajaýyp bayramçylyk ýani halkara betaraplyk güni ýurdumyzda giňden dawaralanýar. Bizim bayramçylyk bilen ilk bilen gahrman arkadamyzy türkmen halkymyzy şeýle ähli medeniýet sunat işgärlerimizi tüýsüregimizi gutlaýar. Goý aýdym sadyň şirin owazlary, dostluk mukamlary dünýä ýüzüne ýaň salyp ýaşyl togumyzy alasmana parlasyn. Halkymyzy gün kümin şoýan, halkymyz üçin erginsiz aladalar edýän gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü zok tutumly işleriniň elmadam rowaş bolmagyny arzu edýäris. Mukamlaryň sazlaşyny döredip, owaz perdeleri bagtyň ışgyna, söýgüň baky jowany ýoluny ýöredip, sunatym sen meniň köňül köşgümne. Insanyň iň owadan arzulary köňül törüne ýaşaýar. Köňlümiz mizemiz köşgümin, dünýämize öýdüm, gözel aýdymlar paýlaýar. Köňül köşgi ilhamyň, aşkyň mekanydyr, şeýlekin edizdir. Köňül köşgi bu bir keramat misaly insana ganat berer. Köşk berkarar dowlatymyzyň bagtyarlyk döwrüne biziň mehriban ojagymyz. Halkymyz köşkýaly ak binalarda esreti döwrana ýaşaýar. Köşkýaly owadan binalarda bilmalýas, döredýäs, ilham, joşgyna dolýas. Mehribanlar bizem ussat aýdymçylarymyz bagşy sadynylarymyz bilen taýýarlaýan köňül köşgünaty gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Sunata kämil çykyp, halipalyk derejesine ýetenleri halk öz gursagyna, hakydatyna baky öterýär. Halkymyzyň uly söýgüsine, hormatyna, mehriban arkadamyzyň şa serpaýlaryna münasip bolan sunat ussatlarymyz bugün toýly günlerini, dörejilik toýlaryny toýlaýarlar. Ene şeýle ussat aýdymçylarymyzyň biri, sunat ussatymyz Läle Begnazarowa bugün biziň gepleşigimizi söz bilen köňül köşgünne. Arkadağım Halipa sizi köňül köşgünaty gepleşigimize hoş gördük. Siziň hoş owazyňyzy, dörejilik pikiriňizi dinlemek biziň her birimiz üçin ýakymly hem täsirli bolup durýar. Biziň gepleşigimiziň baş maksadym şonu jemenýär. Sunatymyzyň taryhyny müdümlik ýaşajak sunat saatlarymyzyň köňül köşgüni, köňül sunatyny halkymyza ýetirmek. Halipa ilk bilen bugün ýurdumyzda eň bir naýwaş ajaýyp bayramçylyk ýani halkara betaraplyk güni giňden dawaralanýar. Bizem sizi bayramçylyk bilen tüýsüregimizden gutlap, siziň hem gutlawlaryňyzy iýleşlemede ýetirmek bilen gepleşigimize başlaýaly. Sağ olun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň toýlamyz toýlaşýar. Ne bugün gün bolsa biziň naýwaşy bayramçylyklarymyzyň biri halkara betaraplyk güni. Şu halkara betaraplyk güni bilen tüýsüregimden gahrman mehriban arkadamyzy bütün halkymyzy gutlaýan. Goý biziň ýurdumyz awadan bolsun, parahat bolsun. Bizi awadan parahat ýurtda ýaşadýan mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü uzak bolsun. Köp sağ olun Halipa ak arzuwlaryň üçin, aýdymy dinleýijiniň kalybyna siňdirmek üçin 3 tane sazlaşyk zerur bolup durýar. Ýani şahyr, kompozitor hem aýdymçy, ýürekden çykan şygyr, owadan saz, lawazly owaz. Şol 3 tane sazlaşyk ýerine düşenni ol aýdym ýyllaryň dowamynda baky ýaşaýar. Her bir aýdym saz sunatymyzyň muştagynyň diliniň senasyna öwürlýär. Aýdym saz diýlende adamyň kalbyna ruh lezzet berýär. Adamyň kalbyna ruh lezzet bermek üçin ilki bilen bir ýanky diýişiňäli 3 tane sazlaşygyň şahyr, sadanna, kompozitor, aýdymçy şolaryň bir ýüreginiň birikmegine, şolaryň ýüreginiň
bir uğurda haysam bolsa bir aýdym ýerine ýetirende şoňa bolan söýgüýüniň bir jemleşigi bolmaly. Köplenç men özüm halk dörüjüliginden aýdymlary ýerine ýetirýän, halk aýdymlary ýerine ýetirýän ýurdumyz gahrman arkadamyz baradaky aýdymlanmady belli bir kompozitorlar bilen işleşýär. Sebäbi şol sesiňe nähilek owazyň boljagyny eýäm şo kompozitorlar duýýarlar da şo duýgu netijesinde de şol sagdaşyk netijesinde de bir owadan aýdym döreýär. Ol aýdymam näme? Hemişelik ýaşamady. Ine biziň Halipalamyň aýdyp geçen aýdymlary bar da. Şolary haýsy wagt nirede dinläňde türkmen ýüregiň taryna hakyk gidýär diýilýär. Şoň üçin ine şol aýdymlar bir müdümlük ýaşaýar. Häzirki döwürde de biziň şeýle owadan aýdymlanma döreýär. Sebäbi biziň aýdymlanmadyň döremeginiň esas sebäbi bagtyarlyk zamanamyz, gahrman arkadamyzyň bir tagallalary, özüniň halkyna bolan söýgüsi, Alversede gahrman arkadamyzyň özüniň jowhur paýgasyndan döreýän kitaplary biziň ilham çeşmämiz bolupdyr. Elbetde Türkmenistan watanymyzyň tebigaty, ösüşleri, ähli zady biziň ilham çeşmämiz. Gahrman arkadamyzyň esasy maksady şu biziň döwrümizde wasp etmek, biziň döwrümizden tarihte ne derejede nähilek bolup geçenligini gelecekki nesillerimize ýetirmekde. Şoň üçin hemişe gahrman arkadamyz bir aýdymçy sadanlara biziň medeniýet sanat işgärlerimizde özüniň şatyr paýlaryny ýapyp, şolara bir uly gollaw berip, goltga berip, döretmek üçin, aýtmak üçin uly mümkinçilikler döretip berýär. Ajaýyp döwrümüziň ýeňişlere beslenýän her bir güni Leyla Begnazarowanyň dörüjülük ilhamny artdyrýar. Aýdymsaz onuň hujugdan, höwesen doly dünýäsine medet berýär. Halipa Aýdymyň aşygy, Aýdym onuň gowy sirdaşy, ömrüniň manysy. Ol sanatyň bu görnüşi bilen gün tertibiniň aglaby bölegini ses ýazgy studiýasyna geçirýär. Mehribanlar, häzir siz sunuga düşsadymyzyň dörüjülükli iş pursatlaryna syň edýärsiňiz.
Her bir adam durmuşda özünün münasip zähmet çekmegine, ihlas bilen işlemegine enatalarymyzdan, halipalarymyzdan bimeçür täsir bar. Halipa özüňiziň ilkinji molumyňyz, ýol örkeden ustadyňyz barada belki ajaýyp ýatdymalaryňyz bardyr. Elbetde haýsy bir işin başyna baranda ýa-da kiçiliginde saňa bir ýol görkezýän adam gerekde, halipa gerek. Her bir çağanyň ilki bilen enatası, halipasy bolup durýar. Şoň netijesinde de adam näme kämilliklere ýetýär. Ine menem ilkinji halipam özümiň bir ejem kakam diýsem ýalňyşman sebäbi öz öýümizde, maşgalamyzda şu milli aýdym saglanmadyň bir söýülip dinlenmegi. Menem kiçiligimden şol milli aýdym saglanmada bolan söýgüim, höwüsüm, hem ejem özü bir okan döwürlerini aýdym şahyrçylyk edenden anna. Halipa biz bilýäs, siňem öz maşgalaňyzda öz şagirdiňiz bar. Hawa men öz çağlamam, gyýdymam, oglumam şol aýdym sagsyny otundan höwüs edip eýem sahnalarda çykyş edip gelýärler. Gyýdym Selviňat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi. Oglumam häzir hem mektepde hem saatçylyk mektebinde bilim alyp gyjak saat guralyndan hem bir aýdym aýtmakda eýem tejribe toplap näme gyjak saat guraly diýilende bu has iň bir inçe saat guralyň biri. Eýem şonu öwrenip şonuň bir basymlaryny basyp öwrenende sesiň nire bar ýani nähil sesler alanda owadan aýdym döreýänini bilip bolýar da. Şoň üçin oglumam şol gura ugrukturdum nesip bolsa näme şu medeniýetimizde, sunnatumyzda, döwletimizde gerekli, zehinli çağlar bolup ýetişerler diýip umyd edýän. Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarova öz gün tertibiniň dowamyna täze eserleriň dörüçüligi, studiýa ýazgylary, höwesik zekini ýaşlary ýetişdirmek bilen birlikde Mehriban arkadamyzyň ünneýän Halipa şäherlik ýoluna eýerip, ogly Begnazara aýdymsaz sunugatyň iňçe tilsimlerini öwredýär. Bagşynyň, şahyryň, sadanyň ihlasyndan dören eseri zekin siňdirip, ony sunugat eserini öwürmeň ýoluny görkezýär. Gahrman arkadamyzyň jowher paýhasyndan syzylyp çykan kitaplaryndan ajaýyp eserleri okap, özleriniň ilham şeşmesini baýlaşdyryp, aýdymsaz sunugat ýoluny kämilleşdirýärler. Bu ýol ihlas bilen dowam etdirip, halkymyzyň söýgüsini gazanmak ogly Begnazaryň geljekki maksadynyň özüni. Türkmenistan watanım, ömrümün göz başı sen. Şahyr joşdy şanyňa, şygyrynyň söz başı sen. Ençe ahır arzulan döwletiň bar, erkiň bar, doganlaryň daşynda tartmaz gala berkiň bar. Dost oğluň daşynda tartmaz gala berkiň bar. Dörüçülüğüňiziň taryhyndan, sunugatyňyzda iň meşhurlyk getiren aýdymyz haýsy boldy siň üçin? Elbetde her bir adamyň dörüçülüğiniň bir taryhy bolýar. Şol taryhda da meşhurlyk getiren aýdymy, ýa bolmasa lawasy, ýa bolmasa täsir galdyran ýerler bolýar da. Meňem näme, eýem 1993-nji ýyldan bäri şu sahnalarda, teleýaýlymlarda çykyş edip gelýän, şo wagtlarym birinji başlan aýdymym halk aýdymlamadyň birinde, halk aýdymy çağdyrmy çağlar aýdymdan başlapdym. Halipalar bilen bilelikde göni aýlymda bir topar bilen dutarjak, topar bilen ýerine ýetiren aýdymlamyň biri çağdyrmy çağlar. Onuň ýerine şolar ýaly aýdymlardan başladym. Esasy men dinleýän halipalamyň biri meşhur halipamyz Tahjek Barow. Şoň aýdymlaryny öwrenmek özüme örjedindim. Şu halk aýdymlarym bir aýal maşgalanyň ýerine ýetiriş görünüşleri bolýar da. Onuň şo zatlary men halipalamdan öwrenip, ine iň bir meşhurlyk getiren aýdymyň birim halk aýdymy Selviňat. Hemem Balfayat. Şolary men öwrenip ýerine ýetiremde üstünlük getiren aýdymlam da şolar.
Halipa, wagtyňyzyň köp bölegini näme sarp edýäňiz? Elbette dörüjülük işgäri bolsaň wagtyň köp bölegini dörüjülük bilen meşgullanmaly bolýar. Sebäbi şol dörüjülüge sarp etmeseň, bir gün şoň bilen meşgullanman geçirseň, eýem şol seň dörüjülüňe de sesiňe de täsir etýär. Altyn mendil toparym, gahrman arkadamyň hut özüniň tagallasy bilen açylan toparlar, günaşa şol topar bilen işleşmeli bolýar. Aýdym barada, dörüjülük barada, durmuş barada, sahna barada şolar bilen pikir alyşyp görmeli bolýar. Ata yurdum nuri didem ruşenin cenneti bolsanım yadım vatanım şirin hudifidey mehreminanin sonun acık distan tadım vatanım şirin hudifidey mehreminanin sonun acık distan tadım vatanım özgüryen edir vatanım şu günün nurana aydındır ertem bağıtıyar özgüryen edir vatanım Ovada eylenir, toydur bayramlar, bağışlar coşalıp, aydılar hengler. Boynumda erkana yaynar nesiller, bağıtın tallançalı idid vatanım. Boynumda erkana yaynar nesiller, bağıtın tallançalı idid vatanım. Enelerimi bağıtı yardır diyarda, mevcalar ahlasın ılhımım senne. Türkmen toprağımı bakır
Gezendilik, jahan keştilik barada nähili pikir edýäňiz? Haýsy ýurtlarda boldyňyz? Umuman şol gezendilik, jahan keştilik dörejiligi nähili täsir bar? Ine jahan keştelik, gedennelik bir ilhamyň, dörüjlügiň hasam ösmek üçin, has köprek maglumatlar ýygnamak üçin gowy täsir edýär. Gahrman arkadamyň tagallasy bilen bir kän ýurtlarda gorluk dörüjlük işgärleri bolup, dörüjlük tynmat ustatlary bolup, men şu döwletleň köpsine bolmak müesser etdi. Şo döwletlerde de meşhur aýdymçylar bilen, meşhur artistler bilen çykyş etmek müesser etdi. Gahrman arkadamyň esasy maksady ýurdumyzyň nähili derejede ösenligini, haýsy ýurda baramyzda da şol ýurduň jahan keşteleri, şol ýurduň alymlary, ählisi hökman belläp geçýärler. Şu esasy milliliklerin saklanyp galan ýeri Türkmenistan döwleti diýerler-de. Sebäbi biziň ähli libaslarymyz bilen, saat gurallarymyz bilen, aýdymlarymyz bilen gyzyklanýan adamlar bar. Ine gahrman arkadamyň tagallasy bilen kime ol ýurtlar biziň medeniýetimiz, sanatymyzy öwrenýärler. Hem biziň dörüjlük işgärlerimiz şol ýurtlaryň medeniýetini, sanatyny gönümel barıp görmek bir aýry, teleýaýlym üstü bilen görmek bir aýryda. Şoň üçin hem ýene bir ýola gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan, oý gahrman arkadamyň jany sag bolup, ömrü uzak bolsun. Sağ olun, arzularınız için. Halipa ona gitpeşimizin şu ýörüne Livaso Tog sahypasyndan taýýarlanan söhbetli şekilli purtatlar ýerleşlemede ýetiräýler. Mehribanlar asalymdan orta biz öz söhbetleşigimizi dowam ederiz. Bizim bilen Türkmenistanyň halk artisti Läle Beýnazarowa hem köngül köşgi. Evi tamaşaçylar, biz gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Läle Beýnazarowanyň Bagtyar Agdaber maşgala ojagynyň mehmançylykda bolup, şeýle-de ene çeperelli gelňizlerimiziň taýýarlanan el işleri bilen Livaso Tog sahypamyz dowam edýär. Halipa ene Türkmen halkynyň, Türkmen taryhynyň, medeniýeti bir özüniň baýlygy bilen, öz bolşy aýratçylygy bilen tapawutlanýar. Türkmen halkynyň bir sanatynyň içinde de amaly haşan sanaty hem Türkmen medeniýetiniň bir aýdyn sahypalarynyň biri bolup durýar. Hali, zergärçilik, güllü keçeler, keşdelerimiz, gaýmalarymyz bir halkymyzyň dünýä medeniýetine goşan, milli goşantlarynyň biri bolup durýar. Elbette bugünkü Türkmen zananlarymyzyň 10 barmaklarynyň hünäri, kalbynyň nuruny siňdirip ýasaýan keşdeler hem amaly haşan sanatymyzyň gadymdan gelýän bir giňden ýaýran sanatlarynyň birdigine özümiz hem şaýat bolýar. Gahrman arkadamyzyň belleşi ýaly Türkmen zanany jadyly el sanaty bilen bugünkü dünýäni özüne aşyk edýär diýip belleýär. Dogrudan çeperelli gelňizlerimiz bugünkü keşdäniň, nagşyň, gaýmalaryň, bir näçe el işleriň soňky çykan täsin bir nusxalaryny tapyp, olar renkler bilen ut goşduryp bir öz bolşly şol nagşlar hem matanyň ýüzüne süňgäläp geçirmek hem öz bolşly ezberligi talap edýärler. Umuman aýdanymyzda Türkmen gelňizleri milli mirasymyza hormat goýmak bilen ene mamalarymyzdan geyinmek medeniýetiniň asly diýiplerini şu nereçeni ýetirip gelipdirler. Hawa. Ine dogrudan hem dünýä gözel şu millilikler diýilende elbetde biziň bir öýümizin, ojagymyzyň saadlaşygyny, öýümizin, ojagymyzyň bir owudunlygyny görkezýärdi. Gahrman arkadamyz biziň milliliklerimize, biziň mirasymyza uly sarpasyny goýup, şu zatlarymyzyň bir asyrlardan asyrlara geçmäge özüniň uly tagallalaryny edýär. Öňün belläp geçilýärdiňe bir öz ýurdumyzda dälene, daşary ýurtlara da gidemizde ya bolmasa şu daşary ýurtly mehmanlar geleninde bir näçe tergileri gurnap, şol tergilerde de biziň şu milliliklerimiz, esasan milli şaýteplerimiz, libaslarymyz görkezilýär. Biziň halipalarymyz hemişe belläp geçýär. Ähli zadyň saadlaşygy bilen biziň bir owudunluklarymyz saadlaşýar. Ne sahnada da esasy zat şu aýdymyň, sadyň hem libaslaryň saadlaşygy bilen bir uly sunat, uly medeniýet emele gelýär-de. Aýdymlamam aglabasy men halk aýdymlar, halk dörüjligi bolan soň şolaryň hemmesini bir saadlaşdyryp, utgoşduryp, giýmäni, aýtmany özüme bir ýörelgi edinip, häzir çellem gelecekde de nesip bolsa şu biziň türkmenimiziň milliliklerini dünýäge ýaýmakda özümiň elimden gelen zähmetimi siňdirernip anandyrýan. Halipa, ona çeperçilik el senedi bilen aýdym saz sanatyny nähili baglanşdyrýaňyz?
Yaňam aýdyk geçdim-de şu aýdymsaz diýlenni aýdymyň sazyň netijesinde keşdeler dörüýe. Keşdeleň netijesinde de aýdymsaz dörüýe. Ine bir näçe aýdymlanmady döretdik. Kurtöler, türkmen gelin gyýdlary, şaýzeplemidi barada. Bir näçe goşgular, sazlar, aýdymlar dörüýe-de. Ine el işlemedem sunugat, aýdymsazam sunugat, hemmesem sunugatyň içine girýär-de. Şoň üçin bular baglanşmasa bolmaýa. Biziň bagtyýar zamanamyz bar. Gahrman arkadamyň saýasyna milliliklemede, aýdymsazlamada uly hormat, sarpa bar. Türkmen gelin gyýlarynyň el hünäri kurtulur. Hem päkide näleriniň beýany sizi kurtulur. Hem päkide näleriniň beýany sizi kurtulur. Ay nagaşlary taşykly, nagaşlary taşykly kurtu goçok gül ýaýdy. Juwanlaryň söýgüsini birikdiren kurtulur. Juwanlaryň söýgüsini birikdiren kurtulur. Öz ejemden öwrenen, ine mamalamyzdan öwrenen keşdelerimi öz gyýdyma öwredip bir näçe keşdeleri ýa bolmasa bir häzirki döwürde döwrebap bir gaşlar bilen bedemek ýa bolmasa her hili sapaklar bilen, renkler bilen bedemek şu zatlary bir öz bilýänimden ýa bolmasa da bilýän bir halipalara gatnadyp öwretdim. Elbetde Halipa ine siz sahna çykanyňyzda özüňiziň geýýän egneşikliňiz bilen, libaslaryňyz bilen, sahnada özüňiz alyp barşyňyz bilen, hoş owazy sesiňiz bilen her bir tamaşaçyny özüňize maýil edýäňiz. Şeýlerek sora beresimiz gelýär. Siziň sahna keşfiňizde iň gowy sahna libasyňyz haýsy? Anha sahna keşfimde iň gowy sahna libasym täzelikde türkmen gelin gyýlar diýip şekilli aýdym etdikde şonu geýen libaslam bar. Elbetde şol libaslammy hasam gowy elbetde biziň türkmen libaslamynyň ählisem owadan, haçan owadan bolýar. Şonu haçanna şonu taýlaşykly bilen wagtynda. Näkäbir ýagdaýda bolýar-da bir geýen zadyň aýdymyň bilen ýa bir öz ýüz keşfiň bilen kabaplaşmayan ýagdaýlary bolýar. Aýdyma görä-de egneşik libasyny saýlamalarna. Aýdyma görä-de saýlamaly bolýar. Ýöne köplençmen gyzyl renkdäki libaslary giýip sahna çykmany gowurýan. Gyzyl renk gowurýan. Hawa. Gyzyl renkiň ýüzüne keşdelerim owadan gelişýär. Ine şu ýerde öz şekilli aýdymlamda giýen libaslam bar. Ine şu kurtäni bedewler diýen şekilli aýdymda giýipdim. Ine şu çawydymy men daşary ýurtlarda köplenç çykyş etmäge demde giýen. Ine bu libasy bolsa ine täzelikde maýsa bilen gadym libaslamyzdan ülüňüsini alyp etdik. Biziň döwletimiz, biziň watanymyz gahrman arkadamyň saýatyna bir uly ösüşlere, uly baýlyklara ýetdi. Şu baýlyklarmydam gelecekde bir bagşylaryň, aýdymçylaryň, dörüjlük işgärleriniň össü bilen asyrlardan asyrlara geçýär. Gahrman arkadamyz şoň üçin biziň bir dörüjlük işgärlerimizde, aýdymçylarymyzda, bagşylarymyzda özüniň uly sarpaty bilen, uly hormaty, uly söýgüsi bilen garaýar-da. Şoň üçin gahrman arkadamyzda köp sag bolsun aýdýan mirasymyzy ösdürmekde, mirasymyzy bir dünýä ýaýmakda, bize mirasymyza goýýan sarpas üçin janyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüremden arzu edýän. Türkmen halkynyň arasynda hoş owazy adamlara esasanam wenan maşgalalaryň sarpaty ören ýokary. Hatda Zamakşarynyň ýaxşy dadalaryň baharatly kitabyny haýsy kişiniň hoş owazy bar bolsa şol kişi ananyp bolar diýen ýazgylar hem bar. Siziň hem ene halkymyzyň söýgüsini gazanan mahmul owazyňyz esasanam ene hudysini, hudy baradaky aýdýan aýdymlaryňyz bir hili mehir bulagyna ýorulan ýar derrew ýüregiňe ornaýar. Munyň sebäbi näme-deka? Onuň sebäbini bilmedim, terbiýeden. Ine öz ojagyňda alan terbiýäňe bagly diýen hemem bir
şu özüňe berilen dehine bagly. Köp adama dehin berilýär. Ýöne şo dehini dowam etdirmek hem adama meýser edip duranokda şonu hukman bir dowam etdirmeli, şonu öwrenmeli, zähmet çekmeli. Zähmetiň netijesinde, öwrenmegiň netijesinde, dinlemegiň netijesinde şolar ýaly zatlar emele gelýär diýende. Ine şu ýerde ýene bir zat bellek geçesinmeli. Ahirman arkadamyz ine taqdim muqaddeslige taqdim kitaby ýazmak bilen özüniň ýüregindäki bir ähli duýgusyny, eneleri bolan duýgusyny açyk görkezdi-de. Şonu ýem okan wagtynda, şoň içindäki bir suratlary gören wagtynda ýem diňe owodorlygy görýäňde, diňe päkideligi, diňe bir arsalyk görýäň. Ine şo kitaplar okan wagtym öz taryhym barada, öz enelerimiz barada, öz tebigatymyz barada, medeniýetimiz barada, hasam öňkü bilýän zatlarymyň üstüne de gor bolup durda şol. Ali pak gepleşmeden ona şiirine belki özüňizden ýakynly hüwdüleňizden hinglenip berersiňiz. Häzir başardygymdan bir hüwdini hinglenip bereýin. Allah'ın ýagşydyr, hali palas nagşydyr. Bir ağaçy sadana, bir ağaçy bagşydyr. Ali balam, Ali, Ali balam, Ali. Allah'ın al biter, nar ağaca gül biter. 3 yaşına barana sayrap durun dil biter. Ali balam, Ali, Ali balam, Ali. Köp sağ olun. Halepene Gahryman arkadamyzyň belleşi ýaly aýdym nursaz adamyň kalbyny joşdurýar, olary ýaşaýşy ruhlandyrýar. Türkmeniň gadymdan gelýän bagşyçylyk senedi häzir köwünde giň ýol açylar. Türkmen bagşylarymyz üçin täze aýdymlary döretmäge dünýäde deňe taýy bolmadyk mümkinçilikler döredilendir diýip belleýär. Doğrudan buň köwünde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan rowaşlaň watanaty ýylimizde Gahryman arkadamyzyň saýasynda aýdym saz sunatymyz türkmeniň ruhy medeniýeti täzeden galkynýar. Her bir dörejilik işgärler hem täze eserler döretmäni ruhlandyrýar. Elbette şu ýerde bir zat bellek geçesinmeli. Gahryman arkadamyz hemişe öz çykyşlaryna biziň ägir halipalarymyz barada aýdyp geçýärdi. Şol ägir halipalarymyzyň döredip geçen zatlaryny, şolaryň gadryny bilmeliligini, şoň üçin biziň milliliklerimize uly ýol açyp berýär Gahryman arkadamyz, teleýaýlymlary açyp berýär. Şol teleýaýlymyň üstü bilenem biziň öňkü halipalarymyzyň aýdymdyr sazlary, dörejilikleri görkezilýär. Bolan biziň halkymyza, çağalarymyza uly gowy täsirini ýetirýär. Häzirki döwürde şu duýtarymyza, gyjagymyza, halk aýdym sazlarymyza goýulýan sarpa, hasam uly, şonuň bir bize diňe gadryny bilip joşaýmak hemem döredäýmek galýada. Elbetde Gahryman arkadamyz her bir raýatyna özüniň hormaty bar. Dörejilik işgäri bolsun, başga biri bolsun. Şoň üçin öz gadryň bilinýän ýerde hukman sen zähmeti gaýym bolaýmaly. Haýsy ugurdy işleseňem şonuň gadry hukman bilinýär. Şol gadryň bilinýänligini duýup ýaşamak. Şonu hasam öz zähmetiň bilen alyp çykmak eýem adamyň ýüregine marasalya, adamyň ýoluna marasalya diýende. Biziň bagtyar zamanamyz bar. Şolar ýaly bagtyar zamanada biziň Gahryman arkadamyz ýaşadýar. Elbetde Gahryman arkadamyzyň öz ýüreginden dören bir aýdymdyr sazlary, owazlary biziň hemmämize ilham çeşmesi bolupdyr. Şu pursatda ýene bir ýola Gahryman arkadamyzy, bütün halkymyzy halkara bitaraplyk bayram bilen tüýsüremden gutlaýan goý ýurdumyz hemişe parahat bolsun, awadan bolsun, owadan bolsun. Şolar ýaly awadan, owadan parahat ýurtda ýaşadýan, gözel ýurtda ýaşadýan medeniýetimiň sunatymyzyň hak howanlary Gahryman, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, hemişe tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary beklentin. Ýene bir ýola toýlamyz toýlaşsyn.
canna Vatan gursunda Jigerde canna Tilbilin bagtiyar Halkın arkada Vatan gursunda Jigerde canna Tilbilin bagtiyar Halkın arkada Arkada, arkada, ilimin baltı Namanan yalkını, iyamın baltı Baltı alıp barayan yolların yağtı Tilbilin baltıyar halkın arkada Bir karar devletin baltın arkada Bir karar devletin baltın arkada Sidin bilin üme adamlar batlı Sidin bilin aydın yollar şöhratlı Satmaz vatan sidin bilin kuvvetli Siz bilin bağıtıyar ilin arkada Satmaz vatan sidin bilin kuvvetli Siz bilin bağıtıyar ilin arkada Arkada, arkada ilimin bağıtı Damanan yalkını, iyamın bağıtı Bağıtı alıp barayan yolların yağtı Siz bilin bağıtıyar halkın arkada Bir karar devletin baltın arkada Siz bilin bilindir halkın arkada Bir karar devletin baltın arkada Halipa, gepleşimine gatnaşanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Türkmen Awaz tele aýlymynyň ýaxşy däplerini eýerip, parahat hususy kärhananyň ýardam bermeginde şeýlede biziň gepleşimiň adyndan şular ýaly ýadygarlyk nişany size gowşurýar. Goý Türkmen Awazynyň ýadygarlyk nişany sizdiň dörejelik gyjygyny ruhlandyrsyn. Şahyryň şeýleri aksetirler bar. Waspyn söýler guş dilinden, ýüpek bolup akdym sawa ýelinden. Türkmeniň hak sylan ene ýerinden, aýdymy öwürlen ömrüm tapdym. Halipa, aýdymy öwürlen ömrüňiz bar. Çünki senotyň bu görnüşi bilen ýaşamak, işlemek, döretmek, diň çalmak, oňa öz ömrüňi bagş etmek, uly bagyt bolsa gerek. Aýdymy bolup ýaşaň, saz bolup ýaşaň. Goý siziň türkmen halkymyzyň ýüreginiň törüne müdýümlik ornaşan ajap owazyňyz hiç wagt esilmesin. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe toýly günlerimizde hemişe belent ýanlansyn. Sağ olun. Gahraman arkadamyzyň belleşi ýaly söz köňüliň aýnasy, saz göwün sirdaşy. Insanyň sözi we saza bolan söýgüsi onuň ruh belentliginiň nişanydyr. Goý saz ýanglansyn. Mukamlar göwünleriň ýaxşy niýetini amala aşyryp, insan ruhyny güllesin. Çünki bu dünýäniň gözel durky hem insan ruhynyň gözelliginedir. Goý size gözel ýaşaýyş meýser etsin. Döwleti diýarymyzda aýdym-aýdalyp saz çalysyn. Çünki köňülle bary sözdedir hem sazadyr. Ene mehriban ýeşlerim, gepleşimiziň dowamyny size ýetirmek isleýän sunuw dostlarymyz Halipamyz Leyla Begnazarowanyň içki dünýäsi, köňül köşgi, mahman owazlary şulardan ibaret. Goý şeýle ustad aýdymçylarymyzyň hoş owazlary berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, toýly günlerimizde belentden ýanasyn.
Edidirleşler biziň gepleşigimiziň inniki sanyna haýsy aýdymçynyň köňül köşküni, hoş owazyny dinlemek isteseňiz, ýa-da özüňiziň islegleriniz, teklipleriniz bar bolsa, ýa-da mehmanlarymyza berjek sowallaryňyz bolsa, onu ekranyňyzda görýän 05 14 gysga belgimize özüňiziň SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Halkymyzyň altyn geljeğini nazarlayan gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, umumy adamzat gymmatlyklary nazarlayan döwletli işleriniň elmydama rowaç almany arzu edýäris. Mehribanlar eneşeli ýaşy arzowlar bilen köňül köşküni atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny geçirip gutaryarys. Sag salamat bolun mehriban adamlar.